Günlük 60 manada çelli pul kazanmak üçin Daşul şäheriniň zibilini dörjüleýän halkyň videolary ýurdun ykdysady ýagdaýynyň nä derejede agyrdygyny göz öňüne serýär. Yurtdaky işsizlik zerarly maşgalasyny eklemekde kynçylyk çekýän erkekler 20-30 ýyllyk zibilleri ýaryp, içinden demir ýa-da plastik jynsyndan näme tapyp bilseler almaga başladylar. Bu hem tebii gaza we nebite baý ýurdun gelip ýeten derejesini açyk we anyk görkezýär. Elde edilen zibilleri satyp günlük 60 manada çelli gazanç edýän adamlar eklenjini dowam etdirmek üçin bu işi her gün gaýtalamaly bolýarlar. Emma çäresiz halkyň habary ýaýramasyn diýilip, zibil dörjülemäge baranlary kowmak üçin häkimlikden we polisiýadan adamlar gelip dowamly garawulçylyk edýär diýip zibilden gün gözaranyny aýlaýan ildeşimiz gurrun berýär.